Ähli Türkmenistanlylara salam! Ýene-de men siz bilen Hydyrow Kakymyrat. Şu gün 28-nji sentýabr 2021-nji ýyl. Eziz adamlar Türkmenistanlylar. Düýnem çykyş etdim, ondan öňňin günem çykyş etdim, ondan öň günem çykyş etdim. Hemmesi biziň ýagdaýymyz hemmämiz hemmämiz bir keselimiz Türkmenistan. Hemmämiz bir ýola çykdyk. Bilşiňiz ýaly ine Dursultany ýene içeri alypdyrlar. Indi men gipotetiçeski da bir surat özi gözüme getirip görüp otyryn da. Gipotetiçeski diýende ýöne bu çyn zat däl. Hudaý eterse Dursultanam çykar. Ýöne gitdigi ýagdaýda Türkmenistana näme bolarka? Ine men gipotetiçeski aýdyp otyryn. Häli içeri almanka eýýäm ses gelip otyr. O taýdan, adamlary 500 dollardan ýygnamaly şo 25 adamla diýen eýýäm ses gelip otyr. O Täjigül Begmedow näme üçin otyr, ýör ol? Näme üçin olar ýör? Näme üçin biz pul ýygnamaly diýip. Siz gözüňize getiriň bu zatlary. Men gözümiň öňüne bir zat getirip otyryn. Bular bar-a, Türkmenistan, daşary ýurtdakylar, Türkmenistanyň içindäkiler siziň üstüňize aýdyp otyryn. Siz üns beriň bu zatlara. Daşary ýurtdakylar, äý bir tolkun geldi, şoň tolkuna bir ýapyşyp almaly diýip otyr. Tapawudy ýok, kimiň üsti bilen, kimiň boýunda oturmaga. Ýöne şo tolkunyň depesinde oturmaly. Düşünýäňizmi? Bir topar adamlar çykdy. Bir topar özüni oňary men öň Tursiýada gutaryp gidende ö gelip yzyna özüni oňaryp bilmän elini şeýdip görkezip ýörün pul ýygnap otyr. Bir topar adamlar çykdy prohodimisler da bärde. Distwitno prohodimis hakyky. Bagyşlaň jaň geldi da. Indi aýtjak bolup otyryn birden gitdi ýagdaýda näme bolar yzynda. Şu öňe çykyp oturan adamlar hemmesi dilini bäşinji nokadyna sokup gizlenip gidýärler. Srazu. Ondan soň gowy görünmeli-ä ol, gaýtmaly ýurda, memleket diýerler olar. Memleketine gaýtmaly, näme etmeli? O şafkaň ýanyna ýa başga biriniň ýanyna ýapyşyp başýarlar. Şoňa onsoň hä, bärdeki Ýewropa takyly ýörenleriň üstüni tankytlap başlaýarlar. Siz indi şu derejä ýetirdiňiz bizi. Siz günäkär diýip, bizi galdyrdyňyz, zat etdiňiz diýip-de. Bärdäkilerem her hili adamlar bar. Bä Ýewropa, olaryň köne pisler, kim 30 ýyl dakylar nemesi bar. Tejribesi bar. Kim bir ýyl, iki ýyl o taýdaky tejribesi bar. Olaram çykarda käbiri başga zady, ýöne biri men bilýän hökmän başga näme diýjegini. Aýdýar belaň köri Kakamyrat diýer. Näme üçin? Sebäbi ol partizan herekedi diýip Türkmenistany gorkuzdy. Şoň üçin Türkmenistan hereket edip başlady, bizi neme etdi. I hemme nemäni maň üstüme ýüklärler. Bular häzirden uje öňüni alyp başladylar. Hakyky. Näme diýip otyryn men öňüni alyp başlar diýende. Bular gorky gelende birleşeýli diýip otyrlar da, birleşeýli diýip otyrlar. Birleşip bilmeýän adamlar birleşip, özleri getirip adamlar liderler bolsa öňe çykyň zat, özüňiz görüp oturandyrsyňyz da. Ozan bärdeki halk aýdýar, aşakdakylar, How, siz galdyryň, geliň, çagyryň. A ýokardakylar, başgalar nemede ol, ýüzleri hüžžerip otyr, nemede otyr birhili, näme, olar aşakdakylar aýdyp otyr-a, ýeke siz galdyrmadyňyz, aňyrkylaram iş etdiler. Aňyrky iki garram iş etdi, halky galdyrdy. Bularyň nemesi birazjyk päsi pese düşdi, nastroýeniýesi. Da. Näme üçin? Olar özüni näme, gahryman diýip oýlaýarlar-da. Ozan aýdyp başlaýar, başga bir neme, özüni ýazyjy diýip oturan adam, 30 ýyldan bäri daşary ýurtda bir kitap ýazan agaýly, daşary ýurtda. Şu Türkmenistanyň nemesini alyp bärde ulanyp oturan. Adam aýdýar, Bu adamlary birleşdirip bolmaýan ýeri adamlary çagyrýaňyz diýýär-de. A kim günäkär bärde? Sebäbi bular özleri 30 ýylyň içinde tejribesi bar-a bularyň oýunlaryny. Bir-birini gürjüşdirip oturma. Meňem oýnam nemem bar, tejribäm bar, olaryň geňeşinde boldy. Mende-de subutnama, bir topar subutnama bar. Meni nädip çykarypdyrlar olar. Men özüm heýran galanym bar. Onsoň olar meni çagyrjak bolup ýene men oýnatgy bolmalymy? Adamlar. Indi men şoňa heýran galýan-da. Ýöne bul zadam hiç, bu zadam hiç. Esasy şu prisposoblenist diýen-dä, boýuna münmeli, şu depede bolmaly. Häzir şu şu mahalda peýdalanyp oturyp çykmaly, özüni görkezmeli. Şol adamlar birden Dursoltany alyp gitseler, men aýdýan-a şu dillerini bäşinji nokadyna sokup, ýitip ýitip gidýärler. Ýitip gidýärler. Siz şoňa ünüs beriň. Siz ýola çykdyňyzmy? Siz nä täjir üçin çykyňyzmy? Ýa başga biriň üçin çykyňyzmy? Ýa täjiriň ýagdaýy agyrmy? Siz öz ýagdaýlaryňyz agyr. Siz näme döşüňizi urup, ýoly açyp beriň biz gitjek, ejemiz atamyzy görjek, çagalarymyzy görjek. Indi sizi neme etjek bolup alyp gitjek wagtynda komfort bilen sizi samolýotda siz nädip o biri çykýa-da gulak syrgaly. Aýdýa men nä Eýranyň ýoluna nädip gideýli? Bianyň ýoluna her hili pustoý boş zatlar nä bir ýylyň içinde predlagat geçip oturan adam. Häzir birinji maýda barýa-da baş miting başlamanka aýdýamyş nirde ubežişe sorýas. Fransiýadamy Ýa Germaniýa ýa Türkdemi diýip. 5 sany neme şaýat bar şo taýda. Aýaz aýdyp bilýär srazu gaçyp bilýär bu zat edip. Ýöne men aýtjak zadym şolar ýaly adamlar hakyky halky galyp oturan halkyň ruhuny döwüp otyrlar. Sebäbi olardan göreşiji bolmaz. Göreşiji bolmaz. Olar pursatçylar. Pursatçylar, hakyky pursatçylar. Ozan nirdäki No, düşünikli. Arka biri çykyýar, o neme edip, on öz akça jüýje, akça pamyk ýaly çykyp şöyle şöyle diýip aýdyp oturan adam. Men oň oýunlaryny bilýän-ä, nähili oýunlaryny edip, o nähili bir torpeda zarýažat edýänlerem bilip otyryn. Ýöne gömük adamlar. Meň bara näme men geçen ýollarymy bilmen adamlar meni çykyp bir zat malçik tratata diýende bir hili bir zat aýtjak bolýada. Öwren özüň aýdýaň öwren ilki. Öwren sowat ýygna. Hökmän uniwersitet gutarmak gerek däl. Halkyň sowadyndan ýygna. Daş-töweregiňde, daş-töweregiňdäki obadaşlaryňdan salam alyp öwrenmeli. Saňa salam beren aklara. Men şo zatlary aýtjak bolýan. Bular bar-a, bulardan iş zat çykmaýar. Şonuň üçin türkmenistanlylar, şo edip ýören işleriňizi Türkmenistanyň içinde dowam ediň. Ýene men aýdyp otyryn, 500 sany gol gerek maňa, her welaýatdan 100 sany gol. Şu ynanç hatyňyzy ýazyp beriň maňa, men Hydyrow Kakamyrada ynanýan halk goşuny ýygnamaga üçin, döretmäge üçin. Maňa ýeterlik, maňa şu halk haty ugratsaňyz, meň telegram kanal. 500 sanyny, maňa ýeterlik diýen. Men Türkmenistana barýan. Men Türkmenistana barýan. Maňa motoram gerek dä, Harley Davidsonem gerek dä, hiç zady gerek dä. Men barýan. Maňa sary pijagam gerek däl. Men gaçmaýan. Gara uşagym ýok mende, gaçar ýaly. Halkyň öňüne çykdymmy, men barýan. Käbirleri aýdýar, sen neme bolsaň Tursiýa gel, deportyň bar. Men Tursiýa bararyn, Hudaý aýtyrsa. Men birinji gezek baran wagtymda, adam ýygnan wagtynda siziň sesiňizi çykyp oturan akdy. Siz bara syrtyňyzdan bagyşlaň bäşinji nokadyňyzdan dem alyp otyrdyňyz. 2019-njy ýyldan başlap. Käbiri şo pursatdan peýdalanyp şo wagtynda my znamenitый diýip çykyp ýörýärdi. Şo men bilen nemeden düşende. Ýygnak eden wagtynda. Haýsa düşmedem içine. Men size aýtjak bolýan zadym. Normalny boluň. Şu öz akymyňyzda, öz ulgamyňyzdan gidiberiň. Bir bermejek Hudaýdan bar-a, bogup aljak bolup oturmaň. Allajan, Hudaýjan berjek bolsa abraý size berýär. Ýöne birini garalap, birini neme edip, hiç zat alyp bilmeýäňiz. Aljak galaňyz ýok diýip aýdýaňyz-a, şo zadam bolmaýar size. Men çykýan, men tankytlamaýan, men gara zatlaryny, gyşyk aýaklaryny men adamlaryň tank aýdyp otyryn. Häli men köp zat aýdamak. Köp zat aýdamak. Eger men aýdaýsam, ýüzleri bolmaýar o adamlaryň. Eşitdik goýuň. Köp zat aýdamanda. Sag boluň adamlar. Indiki duşumyza çenli.